Doktor, można salam aleýkim. Hoş geldiňiz. Neriňiz agyryp oturan? Aýdyň, aýdyň. Ýok, men kesel bolam ýok, çüt şu hatynyň biçi ugry ýokrak, ýaman bir hili bolup oturan. Unak bolsa gelniň özüni çagyryndan baryň, çykyp duruň, çykyp duruň deşde. Salam aleýkim, doktor emeki çagyrypsyz. Hoş geldiň kyzym, hoş geldiň. Hä, aýtga, näme boldy? Şu bilesiňizmi, meniň kellelerim agyrydy, bellerim agyrydy. Şu belle deseňiz, soňky soňky wagtlar içlerim gysady bir hili, ýüreklerim sykylyp, ýaman bolup oturman doktor. Boldy kyzym. Men sizi düşündim. Siz çykyňdan hojaýynyňyzy çagyryň, hojaýynyňyz girsin. Doktor, meni çagyrypsyz. Bu siziň gelniňiz ýaman serýoznyý kesel bolupdy. Goýsaňyz-a. Bu öledigan kesel bu. Hatynyňyzyň ölmegi hem hiç kança emes. Munuň birtdigine ýoly bar leçenýasynyň. Näme etsem bolady indi men? Hatynyňyz ölmezligi üçin Tailandlara, Amerikalara hemme ýerlere alyp gidiň, gezdiriň, kurortlara alyp gidiň, ýagşy keýp etsin, dem alyş etsin. Ýedirip içiriň, kafeler, restoranlar, täze-täze tillalar, köýnekler, maşynlar alyp beriň. Şonda ýene siziň hatynyňyz ýagşy bolady, ölmün kalady. Tamammy bejem? Doktorlar. Dedesi, neme dedi doktor, neme dedi? Kanda aýtjagymy bilemok toka. Doktor aýtdy, seniň keseliň hiç kanaka bir liçenýasy ýok, ölemişiň. Teper daway tancu. Что смущает тебя?